Yıllar geçip barýar, aýlardan ätläp. Wagt gidip otyr geljege dada. Her ýylyň, her ay, her gün sagaty kime gülki bolsa, kimedir azap. Yine geçip otyr ömürden aýrap. Kime bahar bolsa kimlere darkaş. Kime her gün bayram, gülküdür oyun. Yine kime ýat bolup doğru ýylgyraş. Günümüz batyryp daňy atyryp, ne günlere kaýyl bolup ýaşaýar. Bugüniň toý, ertir bayram bolsa da, soňky günüň öz öýüňe özüň ýaz.